Bütün Dünya Sağlık Guramasy Norwegiýanyň Helsinki komitetiniň Türkmenistanda tutulukda saklanýan Nurgildi Halikowyň ykbaly baradaky hatyna jogap berdi diýip garaşsyz Nesir Türkmen News habar berýär. Nesiriň 23-nji noýabrda çap edilen maglumatynda hatyň jogabynyň hukuk goraýjylary 18-nji noýabrda gelip gowşandygy hem aýdylýar. Türkmen häkimetleri Halikowy 2020-nji ýylyň iýulynda tutuk etdiler. Düýbi Niderlandlarda yerleşen Türkmen News nesirine göre, ol COVID-19 pandemiyeti wagtynda Türkmenistana baran Bütün Dünya Sağlyk Guramasynyň missiýasynyň suratlaryny garaşsyz jurnalistlere iýermeginiň ideýany galplaşdyrylan sudiýişiniň netijesinde şol ýylyň sentýabrynda 4 ýyl azatlykdan mahrum edildi. Bütün Dünya Sağlyk Guramasy Halikowyň tutuk edilmegi bilen bagly iltesikleriniň ýokdugyny we özleriniň Türkmenistanyň häkimetlerinden bu ýigide garşy haýsyr bir çäre görülmegini soramandyklaryny nyktaýar. Muňa garamazdan gurama bu meseleni çözmek boýunça belli bir möçberde kömek bermäge taýýardygyny ma'lum etdi diýip Nesir ýazýar. Bütün Dünya Sağlyk Guramasy hökümetara gurama bolup, ol adatça özüne agza döwletlere degisli üçüncü taraplar bilen baglanyşykly işlere goşulmaýar. Muňa garamazdan adam hukuklary we jurnalistleriň hukuklary bilen baglanyşykly aladalaryňyzy göz öňünde tutup, bu meseleni Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistandaky degisli resmiýetine iýerdik. Ol bu meseleni hökümet bilen ara alyp maslahatlaşar diýip Nesir BSG-niň hatyndan bir bölegi çytyrlady. Azatlyk radiosynyň bu hatyň asyl nusgasyny almak başartmady. Şeýle-de redaksiýa bu mesele barada BSG we Norwegiýanyň Helsinki komiteti bilen hem häzirlikçe habarlaşyp bilmedi. Häzirki wagt Halikow Gündoğur Lewap vilayatyndaky LBK-12 türmesinde 4 ýyl tutukluk möhletini ýerine ýetirýär. Türkmen News we hukuk toparlarynyň ençemesi Halikowa bildirilen aýplamalaryň onuň jurnalistika işi üçin ara almak maksady bilen toslanyp tapylandygyna ynanýarlar.